Erbettel bir Allah'ın bir yağın verse meydanlar Quramanka koyun diýilen nat bir gowzaçy Hıdır gören. Ondan şol otawagylda bir meýdanyň malam näme şol meýdandan bir zat iýmese mal bolanokda köpler şol otyň suwy gerek. Ondan 40 ýyldan bäri meýdan gezipdir. Mene şundan bir şol wagtyň içinde bir yamanlyk göremok şumaldan. 40 ýylynda meýdanda ýerinde gezipdir şunun. 77 ýyldan bäri men şu malyň çöregini ýok. Şükür Hudaýa yamanlyk göremok. Garyn ömrüme de yamanlyk görmek aýdyrda. Bereketli mal. Hadyr gören. Galanam näme Allah olsun otymyz çöpümiz bolup dursun. Ýylyň bagtyna, köpüň nemetine. Haýwan eger insan şol ýerden eklenmeli.